Salam watandaşlar. Men şu wideomy çekmek bilen bir aýal doganymyz ýaşulular barada aýdanlarynyň üstüni ýetirmek isleýän. Şu ýaşulular aslynda öz istegi bilen köpüsi baranok. Hemmesine degişli däl şu. Köpüsini gorkuzýarlar ogly agtykda. Köpüsiniň ogly gyzy okaýandyr, agtyklary okaýandyr. Şolar bilen tehdit edýärler. Sen baramok, ýaramok dediginde şo tehdit edip zorlap baranlaram bar. Olara degişli däl o aýdylanlar. Emma şo ýere begenip baryp şo näme edýänler bar, çepek çalyp şo ýerden köp öz istegi bilen baryp gaýdanlar bar. Olara degişli olar. Soňam ýaşulular, bizem ýaşulularymyza saýgy duýýarys. O ýaşulular biziň öňjeden ýaşlygymyzdan hormat goýmaly, ataňa hormat goýmaly, özüňden ula hormat goýmaly. Biz ýaş wagtymyz ýaşululary gördügimizde, ýaşulularyň näme, gapdala çykyp tanamasak, elimizi göwsümize goýup salam berýärdik. Ýöne Şu mahal, soň 30 ýylyň içinde bolan zatlaryň hemmesine sanagly ýaşulularyň günäsi bilen häzir ýaşulularam saýgy galmadyk. Sebäp öz çagalaryny genosid etdirdiler, öz agtyklaryny genosid etdirdiler. Şo jenaýatkär tohuma çepek çalmak bilen şolara hemme edenlerine şaýat şaýat boldular. Şonuň üçinem ýaşulular Bir aýagyňyz görde indi, ölüm ölüm bir ölüm diýip, bir ara germegiňiz gerek dälmi siziň? Eger şu siz şundan soň ýene şu işleriňizi dowam etdigiňizde siz-ä ölüp gidersiňiz, sizden galan çagalaryňyz, agtyklaryňyz ne gün görjek? Siziň günüňiz gün, sebäp alyp duran, size gelip duran pul bar, podarkajyk, Donjagaz berýän bolýarlar. Bir iýer-içer bir zatlar paketjagaz eliňize podarka tutdurýarlar giden wagtyňyz. Bir şoňa siz bütin türkmen halkynyň ýaşlaryny genosid etmäne şolar bilen deň hatarda indi täze Türkmenistan gurlan wagtynda sizem jogap berersiňiz. Iki eliňiz bilen şolar nähili jeza alsa sizde şolar bilen deňine Jeza alarsyňyz. Şony bilýäňizmi? Ýöne bilersiňizem diýip düşünemok. Sebäp köpüsi, köpüňiz şu mahal şeker hastasy. Şu oturanlaryň köpüsi tansion hastasy. Köpüsi unutganlyk hastalygy bar. Ýöne näme iş edýärler? Bu jenaýatkär tohum bularyň oňat keýp berer ýaly obezboliwşi ukollardan urup, pamperslerini geýdirip, o ýerde oturtýarlar, olaram köpüs-ä keýpine oturýar, köpüsem mejbury oturýar şo taýda. Birazajyk ýaşulular indi sizem aklyňyzy başyňyza alyň. Eger siz bulary diňlemeseňizem siziň agtyklaryňyz, çagalaryňyz hökmany suratda diňleýändir. Siziň çagalaryňyza, siziň agtyklaryňyza Sizden döwür-döwran geçende ine şu halk duşmanynyň çagasy akdygy diýdirmejek bolsaňyz, wagtynda özüňizi ele alyň. Ine şuny diýjek boldum.